Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ykbal pursatlaram dürli. Azatlyk radiosynyň türkmen diasporasy, ýagny dünýäge ýaran türkmenler baradaky Dünýä Türkmenleri atly hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bugünkü temasy Türkiýe türkmenlerini tanalyň. Medpuatda Türkmenistan bilen Türkiýe gatnaşyklaryna bir millet, iki döwlet diýen şygara eýerdiýänligine üns çekilýär. Eýsem Dünýä Türkmenleri Türkiýe türkmenleri barada näme bilýärkä? Şeýlede bir millet, iki döwlet diýen şol şygaryň täsiri halkyň durmuşyna nähili duýulýarka? Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bugünkü sanyna ýanky soraglar esasynda Azatlyk radiosynyň azathabar.org internet sahypasyna açylan Türkiýe türkmenlerini tanalyň atly forma, ýagny pikir alşyga dinleýijilerimiziň galyran tesbirlerinden uralyp Türkiýeli türkmenleriň dürli wekilleri bilen geçiren söhbet töşükleri dikkatiňize ýetireriz. Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bugünkü temasy Türkiýe türkmenlerini tanalyň. Azatlyk radiosynyň azathabar.org internet sahypasyna açylan Türkiýe türkmenlerini tanalyň atly forma, ýagny pikir sorulşygy bu temada tesbir galyran Mewlam Merdi Gulow Ankara diýen dinleýijimiz men Türkiýede eşitdim, bärdedem türkmen bardy. Ýöne özüne türkmen diýenleriň dili, mentaliteti, kulturasy Türkmenistana meňdanok. Bular has köp dili azerlere, geyimlere, araplara meňzeýär. Şu ýerde işim gutorsa gezip görjek başga ýerlerem. Belki duş gelerin bilemok diýipdir. Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bugünkü temasy Türkiýe türkmenlerini tanalyň. Azatlyk radiosynyň azathabar.org internet sahypasyna açylan Türkiýe türkmenlerini tanalyň atly forma, ýagny pikir sorulşygy ýazylan käbir tesbirler bilen sizi tanış etdik. Geliňinden bolsa eýýäm ençe ýyldan bäri Türkiýeli türkmenler barada dürli kanallarda telegepleşikler taýýarlap, Türkiýeli türkmenleri hemme taraplaýyn dünýä tanadyp gelýän tanymal medeniýet işgäri we şeýlede Türkiýedäki ýörük türkmen jemgyýetleriniň birleşiginiň ýolbaşçylaryndan bolan Fethiyeli Ramazan Kıvrak aganyň Azatlyk radiosynyň azathabar.org internet sahypasyna açylan Türkiýe türkmenlerini tanalyň atly forma, ýagny pikir sorulşygy ýanky dinleýijilerimiziň galyran tesbirleri esasynda berjek maglumatlaryny dinläliň. Ramazan Kıvrak ağa, ýanky Mewlam Merdi Gulow diýen dinleýijiň Azatlyk radiosynyň azathabar.org internet sahypasyndaky Türkiýe türkmenlerini tanalyň diýen forma ýazan tesbirini aýdyşýaly Türkiýede özüne türkmen diýenleriň dili, mentaliteti, kulturasy, ýagny medeniýeti Türkmenistana meňdanokmy? Dogrudanam. Türkiýede türkmen mamy we bar bolsa Türkiýedäki türkmenler kim? Olaň asly nerden? Olar nähili türkmen? Şu arada gurun beräýsiňiz. Türkiye'deki Türkmenler biz Oğuz nesli olarak Üçokları Bozoklar, biz 24 Oğuz boyun nesli olarak biz Oğuz nesli hükümünde Oğuz Han'ın 6 tane oğlu var. Şolaryň nebereleri. Şolardan emele gelýän toparlara Üçoklar we Bozoklar diýilýär. Biz şolaryň nesli we nebereleri, ýagny 24 sany Oğuz taýpasyndan gelýän nesil hükümine ýöreýän, göçýän
çarwalara yörük diýär. Türkiýede oturumly ýaşaýşa geçenlere bolsa türkmen diýär. Türkiýede yörük we türkmen biziň ýaşaýyş görünüşimizi aňladýar. Aňrymyz oğul bolup milletimiziň kökü türkdür. Türkiýede ýagny Anatoliýada yörük bilen türkmenleriň arasynda hiç hili tapawut fark ýokdur. Şoň üçin Türkiýeli biri dünýä özüni türkmen diýip tanasa da bizden, yörük diýip tanasa da bizdendir. Ýagny dünýäde hem türkmen bilen yörük şol bir halky aýan edýär. Edil şoň ýaly Türkiýede oğuz diýilende de bizi aňladýanlar. Ýagny aňrymyz aslymyz bir yörük de derse bizden. Yani dünyada yörük de dese biziz, Türkmen de dese biziz. Türk de dese biziz, Oğuz nesli dese biziz. Aynıyız. Ramazan Kıvrak, Türkiýede türkmen bardygyny bilmeýän bir adam size duş gelýärse, öz türkmenleriňizi, ýagny Türkiýe türkmenlerini nädip tanadardyňyz ýa-da nähili maglumat bererdiňiz şolar barada? 25 yıldır Türkiye'ye dolaşıyorum. 4000 üzerinde köye gittim. Televizyon programları, belgeseller yapıyorum. Yörük Türkmen dernekleriyle ilgili 20 ýyldan beri Türkiýe aýlanyp 4000'den gowrak owa gittim. Türkmenler barada telegrafik we dokumental filmler taýýarlayan, aýlanyp medeni baýlyklary ýygynayan, Türkiýede yörük türkmenler barada jemgyýetçilik işlerini alyp barýan we şol sanyny hem jemgyýetlere ýolbaşçylyk edýär. Şeýle de ata-babalarymyzdan galan ýagly milli göreş boýunça Milli Emin Agza hökümine Türkiýedäki ähli göreş çäreleriniň guramaçylygyna işe gatnaşýar. Şeýle bolan soň Türkiýanyň hemme ýerine aýlanýan, Türkiýede 200'den gowrak etrap we onlarça welaýata gidip gördüm. Giden ýerlerimde hemme öz bolşuklarymyzyň birdiňi we aňrymyzyň bir kökden aýdýanyny gördüm. Türkmenler ilkinji bolup oturumly ýaşaýşa geçip İslam dinini kabul eden yörükler, çarwalardyr. Türkiýedäki özüne Türk diýenleriň hemmetiniň asly türkmenler. Näçe türkmen bolsa şonça yörükdir. Näçe yörük bolsa şonça da türkmenler. Ýagny Türkiýedäki türkmenleriň yörükleriň birek ýerinden bir tapawudy ýokdur. Türkmen yerleşik üzerine geçmiş. Anadolu'da herkes Türkmendir. Ne kadar Türkmense o kadar yörüktür. Ne kadar yörükse o kadar Türkmendir. Ramazan Kıvrak ağa, Türkiye'de näçe türkmen ýaşaýar? Halkımızın %85'inin üzerindeki Türk. Türk'ün de kökü yörük ve Türkmenlik olduğunu varsayarsak, geçirilen barlarlaryň netijelerine göre Türkiýede ýaşaýan adamlaryň, ýagny halkymyzyň %85 bölüginden gowragy Türk'ün hem aňarsanyň yörük we türkmenlerden gelýändigini gözüňe tutsak, onu Türkiýanyň %90 bölegi golaý yörük we türkmen, ýagny başgaça aýdylanda Türkiýanyň ilaty 80 milyon bolýan bolsa, onu 70 milyona golaý yörük we türkmen. Türkiye'nin %90'a yakını yörük ve Türkmen. Eğer 80 milyonsak 70 milyona yakını yörük ve Türkmen. Ramazan Kıvragaga, Türkiýedäki türkmenler Türkiýede ýaşaýan beýleki etnik halklardan nähil tapawutlanýarlar? Ýagny Türkiýedäki türkmeni başga halkyň wekillerinden nädip seljerip bolýar? Şimdi baktığın zaman Allah'a şükrediyorsa, atasına saygısı varsa, atasının kazandığı bu topraklara kıymet veriyorsa, Türkiýede duş gelen bir adamyny ýagşy synlanmak halyn, ol älem jahany yaradan Allah'a şükür edýän bolsa, ata-babalaryna hormat goýan bolsa, ata-babalaryndan galan topragyň gadyr gymmatyny bilýän bolsa, hayvanlary, mal garalaryny, tebigaty hem adamlar söýýän bolsa, köňlünde söýgü we adamkärçilik bar bolsa, watan we baýda üçin janyny pida etmäge ýüregi bar bolsa, anha şeýle ýüregiň içinde hökman, yörük bilen türkmeni görüp bilerler. İçinde sevgi varsa, muhabbet varsa, vatan uğruna, bayrak uğruna ölecek kadar yürek varsa, o yüreğin içinde yörük ve Türkmeni görebilirler. Ramazan Kıvragaga, Türkiye ile Türkmenistan'ın gatnaşyklaryna ulanylýan bir millet iki döwlet diýen bir şygar bar. Siz öz folklor toparyňyz bilen Türkmenistana hem gidip gördüňiz. Ýagny siz Türkmenistandaky we Türkiýedäki türkmenleriň arasynda medeni işler alyp barýan bir hökümne ýanky şygaryň iki halkyň gündelik durmuşyna bir täsirine hiç duş geldiňizmi? Şimdi günümüzdeki siyasetçiler kendi ikballarına göre yön belirleyebilir. Ama biz Türkiye'de mahdum kullanatabilirsek, Türkmenistan'daki siyasetçiler öz ikballarına göre bir yol saylap alyp biler. Ýöne biz Türkiýede halka mahdumlygyny gowy düşünürip bilsek, Türkmenistan'da bolsa Yunus Emre'ni halka gowy düşünürip bilsek, ana şonda maksada has aňsat ýetiljekdigini ananýaryn. Diliň, ýüregiň, duýgularyň bir bolmagy, öğrenmegim ähmiýete eýe.
İsmail Gasprinski'nin nutap geçişi dille, işte we pikirde bir bolmak gerek. Her ýurdun öz halkynyň bagtyarlygy üçin aýratyn maksatnamasy hukman bolmaly. Ýöne bütün dünýäde adamlaryň insanlyk sarpasynyň has belinde göterilmegi esasanam türki halklaryň has azat, erkin we gowy ýaşamak üçin elbetde ýanky şygarda nyntalşy bir umumy maksat bolmaly. Şeýle umum bir maksatymyz bolanmakaly. Biz has jewsleşip bileriz. Dünýäniň niresine bir türkmeniň gany aksa ýa-da dyrnagy anasa, biziň hemmämiz şoňa gynanmaly we duýdaşyk bildirmeli. Şatlanan makalam bile beğenmeliler. Dünya türkmenlerinin durmuşundaky ajyl hem süýji pursatlardan habarymyz bolmaly we ony gowy bilmeli. Ana şonda dünya türkmenleri bilen umumy ykwarla jewsleşer. Men arzu hyalym bilen Türkmenistandaky bir gardaşymyň arzu hyaly ýaly dünýäniň başga ýurtlaryna ýaşaýan türkleriň arzu hyaly we maksady bir bolmaly. Ýaşaýşymyz, ýurdumyz tapawut bolup biler. Ýöne arzu hyallarymyz we gözüňi tutýan maksatlarymyz hem edil, adalga, ýörelgelerimiz ýaly, däplerimiz ýaly bir umumy bolmaly. Hayali, hedefi aynı olmalı. Yaşamımız farklı, toprağımız farklı olabilir. Ama hayallerimiz ve hedeflerimiz, istikametimiz aynı olmalı. Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Dünya Türkmenleri gepleşiginiň bugunky temasy Türkiýe Türkmenlerini tanalyň. Azatlyk Radiosynyň azathabar.org internet sahypasyna açylan Türkiýe Türkmenlerini tanalyň atly foruma ýazylan käbir tesvirler esasynda Türkiýe Türkmenleri hakda olaryň wekilleri bilen söhbetleşikler geçirip maglumat almaga dowam edýäs. Azatlyk Radiosynyň azathabar.org internet sahypasyna açylan Türkiýe Türkmenlerini tanalyň atly foruma Şatlyk Gurbanow adana Türkiýe diýip tesvir ýazan ýene bir dinleýijimiz hem şeýle diýär. Türkiýe gelemde bu ýerde türkmen madiseler ananmazdım. Tä öz gözüm bilen görýänçem bir salam İstanbul'da, Ankara'da iş tapman kän kösendim. Şeýle sebäpden ýük taşaýan bolup köp şäherleri, obalary, etraplary gezdim. Türkiýede nire gitseň ýazar, salar, teke, çoğdur, oğuşar, türkmen, oğullar, Gorkut, Görogly, Garaman, Garagoýunly, Akgoýunly, Tekeli, Göktepe, Jeyhun, Seyhun, Merwiýaly, köp owa, etrap, şäher, dağ, depe, öý, düzlük, köl ýaly türkmen atlara duş geldim. Soň baryp ol ýerde ýaşaýan adamlardan sorap gördüm aslyndy. Neslini bilýäm-kä diýip. Köp adam atalaryndan eşitip öwrenipdir. Men şok boldum, hayranlar galdym. Türkiýede türkmenler güler ýüzlü, myhmansyr, işeňir we gaty agzy ekeni. Türkmenistan türkmenleriniň olardan öwrenjek gaty köp zady barmyka diýen. Şeýle teman açan Azatlyk Radiosyna köp sawolsyn aýdyp minnetdarlygymy bildirýärin. Hormatly radio dinleyijiler, İslam Türkiye adly başga bir dinleyijimiz bolsa, Azatlyk Radiosynyň azathabar.org internet sahypasyna açylan Türkiýe türkmenlerini tanalyň adly foruma, ýagny pikir sorulşyga şeýle tesir galypdyr. Salam, men Türkiýedäki türkmenler hakynda siziň bilen paýlaşmak isledigim maglumatlar ören köp ýöne wagtymyzyň çäkli bolanyny üçin diňe üçin bir millet iki döwlet çygaryny açyklamana çalışjak. Biz diňe bir Türkiýe bilen däl, eýsem beýleki türk döwletleri bilenem, meselem Azerbaýjan, Özbegistan, Gazagystan ýaly döwletler bilenem bir milletdir. Biz bir milletten ýöne aýry-aýry döwletdir, doganlar hemmämiz. Başga bir zady belläp geçmek isleýän Türkiýedäki türkler Orta Aziýadan gelenlerler. Türkiýanyň ady bilen türk sözüni asla garaşdyrmaly däl. Biziň hemmämizem türk milleti ýöne aýry-aýry döwletde ýaşaýarys. Wagtynda bizi bölüpdirler we göçüpdir. Dürli sebäplerden ötürü häzirlikçe bulary ýazmak istedim. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Geliňiň bolsa Türkiýede halkyň arasyna gidip köçede öňümizden çykan birinden maglumat aljak bolup göreliň. Türkiýede ýöneköy halk Türkiýe türkmenleri ýa-da türkmenlik, türkmenler hakynda näme bilýär? Geliň onu bilelikde olaryň bir wekilinden öwreneliň.
Inha köçede gezip ber, yanımda var Türkiýeli türkmen ýigit. Men türkmençe sorajak. Olam öz dilinde jogap berýär. Adyň? Alihan Kılınç Aslan benim adım. Yani sizin aslınız nereden? Aslımız her ne kadar şimdi başka yerde yaşasak da aslımız Bolu'da. Benim nesillerim. Aslımız nesil başlarımız Bolu diyen yerde. Yani bizim 6. ve 7. arkamız Bolu, Gerede diyen yerde. Bolu, Gerede'nin hem Akçebek diyen ovasundan molyar aslımız. Türkiye'de kapaklı diýilýän sebite ilkinci olup ornaşan Oğuz taypalarından bolan Türkmen toporlarından aslımız. Osman döwletini guran toporlardan birem gapakly owasyna golay bir ýerde ýurt tutunupdyr. Bizim owamyzy guranam şol Osman döwletini guran beglerden biri bolan Akçebek ekeni. Oğuz boyundan gelen Türkmen boylarından, Osmanlı'nın kurucularından olan boylardan bir tanesi de bizim köye, Kapaklı köyünün o taraflara yerleşmişler. Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Dünya Türkmenleri gepleşiginiň bugunky temasy Türkiýe türkmenlerini tanalyň. Köçäň ortasynda durup Türkiýeli bir türkmen ýaşygyt Alihan Gyljarslan bilen ösökbet edýäs. Alihan Gyljarslan biri sizin aslyňyzy soran makaly. Siz özüňizi nähil tanadýaňyz? Ben kendime Türk diyorum. Çünkü asıl has Türkmenlerden gelen Türklerden olanlar neslimizde. Men özüme Türk diýen. Çünkü aslynyň hakyky türkmenlerden gelip çykýan türklerdigini bilýän gata az. Aslyny kimin neslidigini bilýän gata azar Türkiýede. Bilen çok az. Ne yapması gerektiğini. Neden bilmiyorlar? Çünkü araştırmıyorlar. Yani hani mesela ben büyük babama sordum mesela. Sebäbi asly barada bilýän maglumaty ýok. we öwrenjegem bolup duran oklar. Aslyny gelip çykyşyny hökman internetten öwrenmelilen bir zat ýok. Men meselem aslymyzy atamyň kakasyndan sonra öwrendim. Soň öz kakam ulun berdi. Soň atamyň kakasynyň dogany bardy we olam köp maglumat berdi. Şeýlelikde şolaryň beren gurrun we maglumatlaryndan soňam internetde käbir çap edilýän, ýaýradylýan kitap we dürli çeşmeleriň berýän maglumatlaryna salgynanan makalyň aslyny ýeterlik ýagdaýda öwrenip bilýän. Şimdi herkesin anlattıklarıyla yola çıkınca ve internetten de hani insanların kitaplarından yazdıklarından da birkaç bir şey araştırınca mutlak surette bir şeyler bulunuyor. Alihan Gyljarslan, dünýäniň haýsam bolsa bir ýurdundan gelen bir türkmene duş gelen makalyň şoňa Türkiýedäki türkmenleri nähil tanadardyň? Şu anda bizim yaşadığımız devletteki halkın ismi Türk. Ama aslında Türkmeniz, hepimiz Türkmeniz zaten. Türkiye'deki Türkmenler diğer yerlerdeki Türkmenlerden eminim çok farklı değildir. Türkiýedäki türkmenler başga yerlerdäki türkmenlerden kän tapawutly däldir. Şu wagda çenli daşary urda çykyp olaryň arasynda bolup görmänem bolsam şeýle çak edýän. O insandan bir türkmen ýanyma gelse, men oňa dostum diýip ýüzlenirdim. Derrew garsa gujoklap alaryn. Çünki aňrymyz, kökümiz bir. Ýagny olardan bir farkymyz ýok. Afganistan'daki bir Türkmen gelse bana dostum derim, sarılırım. Çünkü kökenimiz aynı. Yani zaten biriz, farklı değiliz onlardan. Alihan Gyljarslan, Türkmenistan bilen Türkiýanyň gatnaşyklaryna bir millet, iki döwlet diýen bir şygar aýdylýar. Türkiýedäki özüň ýaly ýaşlaryň arasynda şeýle şygaryň täsirini nähil duýar? Şonum raýdaýsaň dünýä türkmenlerine. Bir millet iki devlet güzel bir tabir ama biraz küçültmüş diye düşünüyorum. Sadece iki devlet değil, birçok devletin içerisinde yaşayan bir millet. Bir millet iki devlet diýen şygar gowaýdylan söz. Bu söz doganyň nyşanasy. Bir milletden gurulan iki devlet, bir milletin doganyny şeýle bu beýan edýän başga bir şygar ýokmu diýen. Şeýle ele alnanda propaganda güýji gaty täsirli bolan bir şygar. Bu şygary oýlap tapany gutlaýan, sebäbi şeýle şygary gaty ýürekli, batyrga bir aýdyp biler. Ýöne iki döwlet diýip türkmenleri azaldan ýaly. Diňe iki döwlet däl, eýsem has köp döwlet bolmaly. Sebäbi hemmemiz bir dogan. Bizimkiler bir näçe döwletiň düzüminde ýaşaýarlar. Diňe Türkmenistan bilen Türkiýede türkmenler köpçülikle ýaşanok. Başga ýurtlarda da türkmenleriň häkimetde hem harby uğurlarda öňe saýlanýan ýerleri bar. Biz şolar bilen bir millet. Sebäbi Siriýa, Irak ýaly ýurtlar bilen bir hatarda tutuş sebitde de gaty köp türkmen ýaşaýar. Şeýle şygardan we döwletlerden owal milli aýratynlyklary goramaklyk üçin raýatlaryň berjay etmeli gaty köp borçlary bar. Ýöne men pikirime görä bu şygaryň täsirleri entek jemgyýetde duýlanok ýaly. Hemme zatdan owal men pikirime görä dilimizi we dünýä garaýşymyzy owalky gadymy durkuna getirmelimi kak diýen. O yüzden bizim özümüze dönmemiz her şeyin özüne dönmek gibi bir şey.
Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bugünkü temasy Türkiýe türkmenlerini tanalyň. Azatlyk Radiosynyň azatkabar.org internet sahypasyna açylan Türkiýe türkmenlerini tanalyň atly foruma ýazylan käbir tesvirler esasynda Türkiýe türkmenleri hakda olaryň wekilleri bilen söhbetleşikler geçirip maglumat almaga dowam edýär. Azatlyk Radiosynyň azatkabar.org internet sahypasyna açylan Türkiýe türkmenlerini tanalyň atly foruma maksat Ustupino diýen dinlejimiz bolsa, bir millet iki ýurt diýip türkler Türkmen owru hökümeti işçileri bilen Türkmenistanyň büdjetini soýýarlar görünüşinde öz pikirini garaýşyny ýazypdyr. Maksat Stupino diýen ýanky dinlejimizin Azatlyk Radiosynyň azatkabar.org internet sahypasyna açylan Türkiýe türkmenlerini tanalyň atly foruma ýagny pikir sorulşyga ýazan garaýşyna Islam Türkiýe diýen dinlejimiz hem şeýle jogap beripdir. Doğrudanam şeýle bolsa hemme hata türkmen halkyndadyr. Ýöne türkler bilen biz bir millet iki döwletdir. Şunu da belläp geçmek isleýän Türkiýanyň Türkmenistan büdjetine mätäş däldigini. Hormatly maksat, eger Türkmenistanyň büdjeti soýlayan bolsa, onda seňem günäň bardyr we soňuny tesvirini Kiril elifbisine dälle Latin ýagny türkmen elifbisine ýazsaň hoşal bolaryn. Bu jogapdan ýalňyş manalar çykarmasyň diýip umyt etmek bilen. Mehriban doganlar, Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bugünkü temasy Türkiýe türkmenlerini tanalyň. Bu tema bilen baglanşykly Azatlyk Radiosynyň azatkabar.org internet sahypasyna açylan Türkiýe türkmenlerini tanalyň atly foruma öz garaýşlaryny ýazan maksat Ustupino we Islam Türkiýe atly dinleyijilerimiň garaýşlaryny dinlediňiz. Gelin şeýle tesvirler esasynda mundan bir näçe ýyl owul Türkmenistanyň urulan Ýympaş Söwda merkeziniň maksatnamasyna kompýuter hünärmeni bolup işläp, soňam Türkmenistanyna öýlenip gaýdan Türkiýeli owulhanyň beýan etjek pikirdir garaýşlaryny dinleýäliň. Owulhan anhasy Türkmenistanyna işläp aýtdyňyz. Ýanky tesvirde öz garaýşyny beýan eden maksat Ustupino diýen dinlejimiziň aýdyşaly Türk işçileri, Türkler Türkmenistanyň büdjetini talaýarmy? Benim çalıştığım yer İmbaş alışveriş merkeziydi. O zaman hangi Türkmen o kadar parayı bulup da o binayı yaptırıp o kadar şeyi koyabilirdi? Men Aşgabatdaky Ýympaş Söwda merkeziniň gurulşyny we dolandyryşyny işläp gaýtdym. Şol ýerde haýsy türkmen şeýle ummaňy çykdaýjy edip maýa goýup bir Söwda merkezi hyzmata girdip bilerdi. Türkmenistana Türkiýedäki maýadarlar gitdi we ummaňy maýa goýdular. Goýulan pullaryň hemmesi Türkmenistandan däl, belli bir bölegi türk maýasydyr. Hemme zat Türkiýeden ekidilmedi. Türkmenistanda her bir daşary ýurtly işçiniň ýanyna 5 tane yerli işçi işlemeliýän kanun kada vardı. 10 tane Türk bar bolsa diýmek 50 tane türkmene iş ornu açyldy we şolaryň maşgalasyna güzeran aýlamaga mümkinçilik döredildi diýmekdir. Türkmenistandaky kadalara görä näçe daşary ýurtly gelse, maýa goýsa şonça da iş mümkinçiligi ýagny güzeran çeşmesi döreýär diýmekdir. Süleyman Demirel aýtmışlar, öýler etjek diýdi-de biz etmedik ellerinden alykmy? Ne kadar çok yabancı sermaye varsa o kadar çok daha iş gücü oluyor. Süleyman Demirel'in dediği gibi yani yaptılar da yapmadı mı dedik. Owulhan, siz Türkmenistanda işlän we ýaşanmak halyňyz, özüňizi Türkiýeli türkmen diýip tanadan halyňyz. Adamlar size nähili reaksiýa berýärdi? Ben Selçuklu Türkmenim diyordum. Garip karşıladı. O insanlar tarih bilmiyorlar. Kızılırmağın doğusunda kalanlar Türkmen, batısında kalanlar da Yörüktür. İkisi de aynıdır ama ayrı olarak kullanılıyor. Farkı yok. Men özüm Selçuk türkmenlerinden. Türkmenistan'da işlän wagtym menem Türkiýeli türkmenliğinde adamlar gaty geň alýarlardy. Henidem Türkiýede de bir türkmen bolarmy diýen tarihi hakykatlardan bihabar adamlar bar. Tariha bir ser salyp göreliň. Ýakyn tarihda Türkiýany hem öz üçin alýan ullokan sebte Turkamaniya diýip at beripdirler. Türkiýede Gyzylyrmak diýilen derýanyň günnogoruna oturumly ýaşaýanlara türkmen, günwataryna çarba görünüşde ýaşaýanlara hem yörük diýip at beripdirler. Aslynda olaryň ikisem bir oguzdur. Ýöne görüşmedi ýaly. Oguzlarym birek birinden tapawutly at bilen aýrypdyrlar. Biz Türkiýe Respublikasynyň raýaty, ýaşaýan ýurdumyzyň ady Türkiýe. Türkiýede hem ýaşaýan dürli etniki halklar bar. Türkmenlerim, anha şolaryň biri we esasy köpçülik. Çünkü Osmanlı zamanında Türkiye yerine Türkmenya deniliyordu oraya da zaten. Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Bizim yaşadığımız ülkenin ismi Türkiye. Bizim de etnik kökenlerimiz var.
Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Dünya Türkmenleri gepleşiginiň bugunky temasy Türkiýe türkmenlerini tanalyň. Türkmenistanda işläp baýdan özüne Seljuk türkmenliýän kompýuter hünärmeni Oğuzhan bilen söhbetleşigimize dowam edýär. Oğuzhan özüňiz ýaly Türkmenistanda işläp ýaşap bu öýlenip gaýdanlaryň durmuşyna Türkmenistan bilen Türkiýe gatnaşyklaryna ulanylýan bir millet, iki döwlet diýilýän şygaryň nähili peýdasyny görýärsiňiz. Peki ben de aynı millet isem ben Türkmenistan'a nasıl gireceğim? Hatta oradaki birçok kişi çocuğunu göremeyecek. Vize alamadığı için. Ol şygar gaty ýörgünli. Men şeýle şygary halam yok. Eger men bir milletten bolýan bolsam, onda näme Türkmenistan raýaty öz pasporty bilen arkaýyn gidip gelýär-de, men viza alyp gidip bilemok. Bir milletten bolanlara alyp bolmajak ýagdaýda şeýle agyr viza şertleri goýulmalymy ka? Hatta viza alyp bilmän soň Türkmenistandan öýlenip maşgalasa aňyrda galanlar gidip çağlaryny görüp bilenok. Hany biz bir millet, iki döwletdik. Şolar ýaly bolýan bolsa näme üçin şeýle kynçylyklar bar? Men pikirime görä şygarda aýdylşaly ýagda ýok iş ýüzünde. Şeýle şygary Azerbaýjan Özbegistana mulanýar. Men arkaýyn viza alyp Azerbaýjana gidip gelip bilýän edil öz döwletim ýaly. Edil şoň ýaly Özbegistana da arkaýyn viza alyp bolansoň bir milletiň döwleti diýen. Türkmenistana gedek gelende viza alyp bilmän, maşgalamy görüp bilmän kösenýänim üçin men bir milletiň döwleti diýip bilemok. Eger bir milletden nip kabul edýän bolsalardy, viza bermän helak etmelerdi. Şoň üçin Türkiýe Türkmenistan gatnaşyklaryna iş ýüzünde şygardan tapawutlukda biz iki tapawutly millet we döwlet ýagdaýyna bir millet, iki döwlet diňe sözde galan bir şygar. Häzirki ýagdaý bir milleti jemsleşdirmek üçin döredilýän ýagdaý däl. Ben milleti değilim çünkü. Beni öyle görüyorlar. Uygulama yok. Bir uygulamada iki millet, iki devletiz. Mehriban doganlar, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginde bugün Türkiýe türkmenlerini tanalyň diýen tema esasyna Türkiýeli türkmenleriň wekilleri, Türkiýeli ýörük türkmenleriň dünýädäki medeniýet ilçisi hem diýilýän medeniýet işgäri Ramazan Kıvrak, Türkiýeli student Alihan Kılıçarslan, kompýuter hünärmeni Oğuzhan aglar bilen dünýä türkmenlerine Türkiýe türkmenleri barada we şeýlede bir millet, iki döwlet diýen şygaryň halkyň durmuşyna doýulan täsiri babatda maglumat aldyk we olaryň garaýşdyr pikirlerini öwrendik. Söhbetleşiklerimizde Azatlyk Radiosynyň azatkabar.org internet sahypasynda açylan Türkiýe türkmenlerini tanalyň atly forma dinleýijilerimiziň pikirdir garaýşlaryny aýan edýän käbir tesbirlerine de salgylandyk. Hormat radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň azat tolkunlaryna dünýä türkmenleri bilen habarlaşyp hem gatnaşyp duruň. Azatlyk Radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşiginde siz hem öz türkmenleriňizi tanadyp, durmuş meseleleriňiz hakda hem dünýä türkmenlerine maglumat berip bilersiňiz. Habarlaşma üçin hat salgymyz, hat e-mail belligi azatradio.org. Hat e-mail belligi azatradio.org. Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri adlı bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan Dünya Türkmenleri bilen ýene-de azat tolkunlarda duşuşýançak hoş sag bolun, bagtyar günlerde görüşelim.